alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň arkadaly Gahrman serdarymyzyň saýatynda her bir döwletli ojakda toýly günler dowam edýär. Ene bunam halkara zenanlar gününe leýlijigimiziň doglan güni gawat gelýär. Biz waza ýörüýte mehriban dädesiniň adyndan, kywlasynyň adyndan, ýagny ýurtdaşynda zähmet çekýän Türkeş agaň adyndan mehriban gyýdyny leýlijigimizi gutlamak üçin ýola düşdük. Ceyhun Production owadan pursatlary size ýetirýär. Ine mehriban tomoşaşlar, ýurtdaşynda zähmet çekýän Türkeş agaň haýysty bilen mehriban gyýdyny gutlamak üçin döwletli ojagyna geldik. Ceyhun Production sizi hudutlaýar. Salam alaykum emmäňde. Bayramyň gutly bolsun. Ýörüýte Türkeş agaň adyna gutlak geldik mehriban gyýdyny. Çigimjan uzak ýaşaýan mehriban dädeň adyndan süýjülük torty. Näsiýesin? Uzak ýaşa bayramyň gutly bolsun. Sağ ol däde, köp doglaň sowatyn için. Ne? Oğlum tortun geldi. Sağ ol taňyny alkys. Deýle doglaňyny bilen gutlaýan bagşlygylar. Taçaklamy da toý ýazyldy. Neýle uzak ýaşa. Ýaşyň demem. Leyli jaka uzak ýaşa ýaşyny demezdim. Leyli jaram uzak ýaşa. Leyli jaka uzak ýaşa. Leyli uzak ýaşa doglaňyň gutly bolsun. Tatsaňyz elme dama toý ýazyldy. Leyli uzak ýaşa doglaňyň gutly bolsun. Leyli uzak ýaşa doglaňyň gyýdym ýaşyňy diýim bolsam, bagtly gyýdylaň biri bol. Şu günleri yetiren Allah jana şükür. Ýaşyňy diýim bolsun. Ýaşyň demem. Ýaşyňy diýim. Leyli jaka bagtly bol, uzak ýaşa. Leyli jaka ýaşyňy diýim bolsun. Gorjan gowluk bolsun. Bayramlaňy bilen. Leýle uzak ýaşa. Bir dama taçaklaňy toý ýazyldy. İlkinji nokat.com Göwnümiň ruhy, ömrümiň nury, sensiň täp yürekli uzum. Dünýä barym, namysarym, jana janym gyýdym. Arzularym hasyla ören, dilegim eşsin balam Allah'ım. Günüm ayım, sensiň balam, bagtly ýaşajan gyýdym. Ak bolsun ýoluň, seniň anyň batyň açyk bolsun gyýdym. Diňe gowluklar gorşasyn huzurum, bagyt saňa kanatyn gersen gyýdym. Balam ak bolsun ýoluň, seniň anyň batyň açyk bolsun gyýdym. Diňe gowluklar gorşasyn huzurum, bagyt saňa kanatyn gersen gyýdym. Arsal döwletiň nesiben bolsun, 100 ýyla ömrüň uzalsın. Jan sağlyga gülkü dolsun, mehribanym janym gyýdym. Bagtly günler alyp badyn, büresin janym gyýdym adym. Dünýäde köňül maradym, dinmez arzu kän gyýdym. Ak bolsun ýoluň, seniň anyň batyň açyk bolsun gyýdym. Diňe gowluklar gorşasyn huzurum,
Bağıtsana kanatın gersin gıydım Balam ak bolsun yolun Senin alnın baktın açık bolsun gıydım Dine kovluklar kurşusun huzurun Bağıtsana kanatın gersin gıydım Ak bolsun yolun Senin alnın baktın açık bolsun gıydım Dine kovluklar kurşusun huzurun Bağıtsana kanatın gersin gıydım Balam ak bolsun yolun Senin alnın baktın açık bolsun gıydım Dine kovluklar kurşusun huzurun Bağıtsana kanatın gersin gıydım Şu Türkeş ağaň Leyli gyzy üçin ýollan süýjülük tortunyň bahasy näçe manatdygyny kim bilse 100 manat pul bayragy bar. Ýöreýte Türkeş ağaň adyny. Ya özüň aýtsaň bolmy? 4 milyon ben aydın. Ya 4 milyon däl. 2 milyon. Ya olamda. 100 manat. Ya olamda. Kim bilse 2 milyon. ya muňamda. Özüm bir gada aýtdyň boldy, ne geçmeli bol. Gönü 100 manat. Kim bilýär? Gönü bir gada aýtdy. Leyla özüň aýtsak boldy. 4 milyon. Ya özüňem bilmediň. 5. Ya bilmediň. 4 canım. Şu tortuň bahasy 1300 manat. Näme üçin gymmat? Ene de el sarpalyan ýeri. El sarpalyan. Ana görkez kamera. Ene. Nesip etsin uzak ýaşa. Sağ ol, dada köp köp.